Eger, bir gyz seni söýýän bolsa, sen ony hijem satma. Çünki bu dünýede söýenler azdyr ejeden başga. Hiç kim bir gyzyň ömrüne täsir edip bilmez ol islemese. Sen, sen bol, sen söýen satma. Saňa ýüregini açan, seniň bilen derdini paýlaşan adam senem ýürekden söý. Birem hiç aglatma. Çünki her bir gözden akan ýaş seni ondan uzaklaşdyrar. Gapdalynda durkaň begendir. Unutdyr bar aladasyny. Sen özüň kakaň ýaly. Sen söýeni ejeň ýaly. Sen kakaňda halamaýan häsiýetleriňi ejeň ýaly gyzyň ýanynda etme. Ony hiç mähriňe zar etme. Söýýän bolsaň oňa her gün söýýäniňi duýdur. Içiňi gysdyryp, gama-da batma.